Türkmenistan aviakompaniyasi halkara uçur qatnawlarynyň dikildilip başlanýandygyny öňlan eden soň, şu aýyň başynda Türkmenistan, Dubay we Kazan uğurlary boýunça dowamly uçurlary ýola goýdy. Ýöne Türkmen raýatlarynyň ençemeti bu uçur qatnawlary boýunça Türkmenistana dolanmak üçin 1000-den 3000 Amerikan dollaryna çenli para bermeli bolýandyklaryny aýdýar. Bu barada Azatlyk radiosyna gurrun beren Türkmenistanlylar para bermedik raýatlaryň uçur biletlerini satyn alyp bilmeýändigini, şeýlelikde watana dolanmak umytlarynyň puja çykýandygyny aýdýarlar. Azatlyk 27-nji iýunda Birleşen Arap Emirlikläriniň Dubay şäherinden uçup Liwap welaýatynyň Türkmenabad şäherine gonan uçurdaky ýolagçylaryň bir näçesi bilen söhbetdeş boldy. Türkmenistan Hava Yolları Kampanyasının uçuru 27-nji iýunda sagat 15:00 töwereginde Dubaydan Türkmenistana urady. Sagat 20:00 töwereginde Türkmenabadyň aeroportuna gonnak uçurda 157 ýolagçy bardy. Şol ýolagçylaryň ýüzden gowragyna Istanbuldan Dubaýa, soňra Dubaydan Türkmenabada gelmek başardy. Ýöne bu ýol has dogrusy watana dolanmak gaty çykdyjyly boldy. Diýip Türkiýeden Türkmenistana dolanan Türkmen raýaty anonimlik şertinde 29-njy iýunda gurrun berdi. Ýatlasak Türkmenistan aviakompaniyasy 30-njy maýdan Dubaýa we 1-nji iýundan Kazana iýdigderli uçur gatnawlaryny dikeltdi. Türkmenistandan Dubaýa uçýan uçuryň bir taraplaýyn biletiniň bahasy 6700 manat, Kazana uçmak üçin bolsa 8020 manat tölemeli. Bilet tölegleri milli valutada kabul edilýär. Bahalar resmi kursda 1900-2300 Garabağdaryň narxynda 370-450 dollara deňdir. Türkmenistanlylaryň sözlerine görä Dubay Türkmenabad aralygy üçin Birleşen Arap Emirliklerinde bilet satylmaýar. Türkmen howa ýollarynyň uçur gatnawlary arkaly Türkmenistandan ýurduň daşyna uçmak ýa-da daşary döwletlerden watana dolanmak üçin biletleri diňe ýurduň içindäki aviakasalardan satyn alyp bolýar. Biletleri aviakompaniýanyň web saytynda onlaýn satyn alyp bolmaýar. Men Istanbuldan Dubaýa bilet satyn alyp bir näçe gün öňünden Dubay şäherine geldim. Ýöne Dubaýyň aeroportundan Türkmenabada bilet satyn alyp bolmaýanyny öňünden öwrendim. Biletleri öňünden Türkmenistana bron etdirip satyn almaly. Dubay Türkmenabad aralygyna 6500 manat töledim. Ol biletiň üstüne ýene 750 dollar para bermeli boldum. Onu dollarda töledim. Umuman İstanbul, Dubay we Dubay Türkmenabad aralygy üçin biletlerime 1750 dollar çykdy, jetmeli boldum. Parany bermeseň bilet satyn alyp bolmaýar. Diýip Türkmen raýaty aýtdy. Pandemiýanyň başyndan bäri öz çäginde koronawirusyň ýeke hadisasynyň hem hasaba alynmandygyny öňe sürýän Türkmenistan virus sebäpli 2020-nji ýylyň martynda ähli halkara uçuşlary ýatyrypdy. Şondan soň müňlerçe Türkmen raýaty watanyna dolanyp bilmän dürli ýurtlarda agyr ýagdaýda galandygyny, Türkmen wekilleriniň hem olara himayet etmeýändigini gurrun beripdiler. Türkiýede raýatlarymyz maşallary üçin gadan çedýärler. Türkmen ýolbaşçylary bolsa kürsüde oturan ýerinden olaryň gara der döküp gadanan pullaryny para hökmünde alýarlar diýip Türkmen raýaty sözüni jemledi. Adatlyk baýdylanlar barada Türkmenistan aviakompaniýasyndan kommentariýa alyp bilmedi. Mundan başga adatlyk bilen söhbetdeş bolan başga-da 4 Türkmenistanly pandemiýa sebäpli Türkiýede galandyklaryny, käte gurnalýan uçur gatnawlaryna bilet tapdyrmaýandygyny gurrun berdi. Şol bir wagtda olar Istanbuldaky Türkmen konsulxanasyndaky bir adamyň Türkmenistana dolanmaga kömek etmek üçin özlerinin 2000 Amerikan dollary möçberinde para soraýandygyny aýtdylar. Türkmen konsulxanasyna baryp ýurda dolanmaga kömek etmegi soranmyzda şol ýerdäki işgärleriň biri her adam başyna 2000 dollar para berseň, onda Türkmenistana bilet alyp berip biljekdigini aýtdy. Bu para biletiň bahasyny öz içine almaýar diýip Istanbuldaky Türkmen raýatlarynyň biri anonimlik şertinde adatlyga beren maglumatynda aýtdy. Türkmen konsulxanasynyň käbir işgärleriniň ýurda dolanmak isleýän Türkmenistanlylardan para soraýandygy barada adatlyga mundan ozal hem maglumatlar gelip gowuşdy. Bu hyzmat üçin Türkmen konsulxanasynyň işgärleriniň özünden 3000 dollar para sorandygy barada Türkmen raýaty mundan bir näçe ay ozal gurrun beripdi. Adatlyk baýdylanlar barada goşmaça maglumat ýa kommentariýa almak üçin Istanbuldaky Türkmen konsulxanasy bilen habarlaşmaga synanşdy. Ýöne redaksiýamyzyň 29-njy iýunda ýerli wagt bilen sagat 11:00-14:00 aralygynda telefon arkaly eden synanşyklary netije bermedi. Daşary ýurtlarda ýaşaýan Türkmen raýatlary Türkmen hökümetiniň guraýan ýörükde uçurlaryna münmek üçin ilçihanalaryň üstü bilen düzülýän sanawlara ýazylmaly bolýar. Hususan da Türkiýede ýaşaýan Türkmen raýatlary konsullugyň
üstü bilen ýazylan sanawlardaky nowbatlarynyň bir ýylyň dowamında öňe süýşmeýändigini gurrun berdiler. Türkmen hökümetiniň ýurduň daşynda galan raýatlar üçin 2020-nji ýylyň awgustundan bäri guraýan ýörüýti uçurlary 1-2 aýda bir gezek gatnaýar we bar bolan islegleri kanaatlandyrmaýar. 11-nji iýunda geçirilen ministrler kabinetiniň mejlisinde Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow ýakyn wagtda beýleki ýurtlar bilen halkara gatnawlaryny dikeltmek boýunça işleri geçirmegi tawşyrdy. Ýöne resmi habarda munyň haçan ýola goýuljakdy aýdyňlaşdyrylmady. Türkmen häkimetleri pandemiýa sebäpli daşary ýurtlarda galan türkmen raýatlarynyň sany baradaky statistikany köpçülige äşär etmeýärler. Döwlet medeniýeti hem ýurt raýatlarynyň daşary döwletlerde ýüzüňe bolýan kynçylyklar barada habar bermeýär.